Bir on dakykada bir ders aýdaýlyň, kimler üçin, kimler üçin we fakat ýaşlykdan, oglanlykdan sowulyşyp, jowan bolup, belki jowanlykdan-da bireme ulalyp barýan adamlaň özünden çürim we ýaşulular-da etegindäki özünden kiçilere düşündirmeden çürim. Şu gürrüň içinde ulakan gürrüň nämedi? Biri Halid ibn Welidden nama ýazanda Elhamdülillah aýdyp oty, Resulullahdan nama ýazanda. We o kowumda Elhamdülillah aýdyp oty. Ola belli boldy. Ýene biri nämedi? Ýene bir ulakan gürrüň Resulullah aleýhissalam Halid ibn Welide bar şolaň arasynda bol, şolara ylym öwret. Din näme, şony öwret. Bir dähretiň ýoly näme? Bir guslyň ýoly näme? Bir zekatyň ýoly näme? Namazyň wagtlary näme? Bir islamyň bir şaairi bar, islamyň bir alamatlary bar. Bir pygambaryň gaýym duruň diýen zady bar. Allaň buýruklarynda bir mäkäm buýran zatlary bar. Barmaly we edmeli işler bar. Adamlaryň arassalygy, ini päk gezmek, dähretli gezmek, ahlak öýlerde we jamiede ýörümek, şu zatlary düşündirmeli boldy. Ylym dini. Eý jemagatlar! Her ýüz ýyldan pygambarymyzdan soňram näme gelýär? Mujeddid gelýär. Ýagny uly milleti din nämedigini düşündirip, açyklap, täzeläp berýän adam. Pygambarymyzdan müň ýyl soňram bir mujeddid döräpdir. Hanafy mezhepden, Maturidi siziň agydäňizdäki adamdan, Hazreti Şeýh Imam Rabbani, Mujeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmet Sirhendi Kuddise Sirruh. Hind diýaryndan dörän adam. Ol näme diýýär? Gysgaja teberrük okyp bereýin. Durrul Ma'rifet, deslapky jiltde 48-lenji mektubynda. Bir wagt özüňiz-de mektubaty Imam Rabbaniňiz bar bolsa okarsyňyz. Enbiýa ala nebiyina we aleýhim salavatullah we teslimatuhu ki bihterin kainaten bi şera'i da'wet kerdend. Medar nejat beran mande. Maksud az bi'seti in ekabir tebliğ şera'i ast. Pes buzurgterin hayrat sa'i der terwic şeriat we ihyayi hukmi az ahkam an alel husus der zamani ki şair islam munhedim şude başad. Ol aýdypdyr, Tamam pygambarla adamlara Hudaýyň şerigatyny düşündirmeden çürim gelirler diýipdir. Iň sogaply zat, iň ulkan dereje bir adama Subhanekäsini öwretmek. Bir adama namazyň sünnetlerini öwretmek, namazyň parzlaryny öwretmek, dähretiň ýollary, gusluň ýollary. Öýlenipdir häzir näçe meselelerden habary ýok. Öýlenipdir häzir zenanalyň meselelerinden habary ýok. Näme diýip musulman adam beýle bolmaly? Näme diýip din şerigatyndan, Hak Resulullaň ýaňky gürrüňiniň özde bir ýeri musulman bolanda bir adam iberýänmiş, şolar ylmy düşünsin, dini düşünsin, halal haramy düşünsin, meseleleri bilsin diýip goýýanmyş. Buzurgterin haýrat saý der terwiji şeriat est diýipdir. Iň ulukan Hudaýyň söýýän zady, iň ybadat näme? Şeriaty ýaýratmak. Meseleleri öwretmek. Halal-haramlary öwretmek muamylada. Araza tutmakda, mal bölüşmekde, dädeden, eneden, är-heleýden galan maly ýerine ýetirip bölmekde we her meselele bolsun, ýerine ýetirmek we ýerine ýetirip-de düşündirmek we şoňa gany bolmak, şerigat ýöritmek-da. Indi şu mahal ýaňky jowanlardan üçin diýenimiz näme? Eý jemagatlar! Eý türkmenler! Eý sada millet! Eý ata-babasy teberrik bolup geçen! Näme diýip, tamam howzeýi ilmiýelerde, Kümüşdepeden tä Jergilana barýança, her hüjre bolsa, bir howzeýi ilmiýele bar, her hüjre bolsa, ussatlarynyň uly gaýgysy näme? Hemmäňiz-de gowy düşünýäňiz. Uly gaýgysy näme? Bir oglan kişijik wagtynda, on, on iki ýaşynda molla etmeseň, ulukan bolanda molla tapylmaýar diýip aýdýar. Näme diýip musulman türkmen şeýle bolmaly? Ýagny şu türkmeniň içinde her bir jowan bolandan soňram din gaýraty galmaly dälä gursagynda. Uly milletiň aýdýan gürrüňi şuda. Tamam ahun molla, tamam derman ussatlaň aýdýan kepi şuda. Näme diýýäler? Oglan wagtynda getirewor gaýrat et bäş okuýýaka dört okuýýaka o rahnamaýy debiristana barandan soňam boýnaýa diýýä oýnaýa diýýä o okymýa näme etmeýä diýýä ene atasy-da şoňa hawa berýä şu jowan-da hawa berýä ussatlar-da hawa berýä näme diýip musulmançylyk beýle bolmaly. Eý ýaş dost hyzmata gitip gelen dost. Ýagny musulmançylyk şeýle bolup durmuş mahal. Hepdede bir sagat wagt goýup bilmeýäsmi? Ýok, hepdede bir sagadyň wagty däl diýýär. A sen ýürek etmeýär, etmeýär oglanlarymyz diýip aýdýar. Eý musulman, şu gürrüňle ötmeliämaý? Adamlaryň içinden geçmeliämaý şu gürrüňle? Bir ýatan kalplary bir silkelemeliämaý? Ýa ýöne hekaýa bolup geçmelimi? Ýok diýdi, tamam bolýar diýip. Ýa meselem şu şäheriň içinde näçe däne howziýe ilmiýeler bar? Gümmez şäheriň içinden bir molla barmy? Şu ulukan şäheriň içinde. 300 müň nefer içinde adam bar. Resmen molla bolmasyn, heftede iki saat gelsin. Hepdede üç saat gelsin. Eý jemagatlar! Bu gürrüň geçer, bi gije-de geçer, adamla-da geçer. Emme din meselesi, din gürrüňi hamana bir oglan gelip okyýa-da bir sagat hepdede. Şu mahal birniçe ferhengiden Ýa karger kaspdan şu öz hüjrämde görýän ders alyp gitýärler. Şolar he bir gowy bilýändir. Şu ylym dinini gelip bir başlaýaňda dähretiň amana dört bäş parzy barmyş diýip okyp başlaýada şu diniň berekedini şonda düşünýäda. Diniň berekedini şonda düşünýä. E diniň bijire süýjüligi barha. Men türkiýäň mahwarasyny gulak asýan, men başga mahwarary gulak asýan diýip gün güýmäp ýörmüs. Bizde şalkyň içinde gezip ber. Şony gulak asyp bir adam din ýaýratyp ýören menä ömrümde göremak, görmeli bolsa şi bende özüm aýdýan. Men nä görerdim. Gelinden erkekden şo gulak asýanlary görýäs ýa eşitýäs da. Fakat nämäk ýaraýala? Bähs etmäge ýaraýala. Başga zada ýaraýan däldirler. Men muny ak nesihat diýip aýdýan. Ýok men eşitdim diýýär türkiýäň mabarynda şeý diýipdir diýýär bir toýda sadakada bar şony aýtmana ökdeda. Wah men dinden gözläň men şo gürrüňi eşitdim wah ýüregim ýandy geliň doganjyklam men size şu zady öwredeýin diýip görlen eşdilen zat däda. Biderek özümizi aldamaýlyň. Ýa bir topar hamana şu wagyz bar şu gün aýdyldy. Şuny eşitmejek bolsa näme diýýär sen aýdýaňda eý şu gijäň gürrüňi gulak as diýýäň ýok diýýär men mahbareden eşitýän ýahullaň aýdýan zadyny diýýär. Bahanasy näme? Şu gürrüňleri eşitmejek bolýa. Jamiede ýörütmejek bolýa. Howselesi ýok bu zatlara. Oňa bir gowy kep, men özüm eşitýän, özüm bilýän men. Özüni allamasyn, o sizde allanamaň. Çöke düşüp şu mahal otyňyz, muň berekedini hiç ýerde tapyp bolmaz. Muňa ylym mejlisi diýilýär. Muňa Resulullahyň zindeginamasy. Pygambarymyz aýdypdyr, Dini kimden alýaňyz, biliň diýipdir. Meň ustadym bar. Ustadymyň ustady bar. Meň şejerenamamyz bar. Ebu Hanife barýar. Biziň pirimiz bar. Piriniň piri bar. Resulullah barýar. Dini kimden öwrenýäniňizi bilmelidir. Ak çeşmeden sormalydyr. Ak çeşme bolsun. Bir çeşme bolsun, Resulullah barsyn. Her kim gowy keplänini kepi gulak asyljak bolsa din oýun oýun bolar ahym onda. Ak çeşme ýörip duka gadyryny biliň. Ak çeşme aňyrsy bärsi belli bolup duka gadyryny biliň. Bu gürrüň dawasyz gürrüňdir. Hatda şeşşimal bir on dagy bäş dagy edafa gitse gitsin gowy gulak asyň. Şeşşimal bir niçe ulamaly bar dünýe boýunça beter çuňňur ha. Şoňa ulamaly etiraz edende näme diýýärler? O Hodamuzdy, oň hiç ustady ýokdy diýýärler. Ýagny mowridi itminan däl, ondan ylym şerigat alyp bolmaýar diýýär. Ýagny şondan, dikkat ediň, elm kesp edip bolar ha ol adamlardan, ittelaat kesp edip bolar, eser din alyp bolmaz. Ýagny şol mahwaradan ýa şo jerek adamlardan ylym artdyryp bolar. Ittylaatyň artar behsden çürim munazereden çürim. Gursak ýanmaň Resulullaň gursagyndaky yşk gelýär-de gursakma-gursak, dem-be-dem gelýär, ondan paýsyz galar. Gowja tawasyly jem bolsun. Bir hamana bir danyşgada bir zat öwrenen ýaly bir zat öwrener ha. Falan zatlary biler, şeý diýse şeý diýmeli, beý diýse beý diýmeli. Pytnatma ahuny. Ony biler ha. Emma bir din bereket, bir din nury barda gursaklarda çogýa, ony tapyp bilmez hiç wagtda. Ba muddei neguýid esrary yşk u mesti ta hud bemiret der zilleti hudperesti Hezreti Hafyz aýdýar. Ol adamlar mydam özüne nämika diýip, şeýtdirip ölüp gider diýipdir. Ba muddei neguýid esrary yşk u mesti ta hud bemiret der zilleti hudperesti Özüne näme, mydam hudperesti-da. Men falandyryn, men, men da, men, men diýip barýandyr. Bir ite çörek dograýyn, bir garybyň elinden tutaýyn, bir adama zat öwredeýin, bir musulmançylyk ýörüsin, musulmanlarda mähebbet ýörüsin, agzybirlik ýörüsin, iman ýörüsin. Aslan! Şoň erkek hilli şeýledir, zenana hilli şeýledir. Fakat bahs, munazere, jedelleşmek, ýykdym, guruhy bilen el çarpyşmakda. Şu zamanda-da iýýämi-aý şu zatlar? Ohm, sen aýdýaňda, indi men ýaňy aýtyp duran jowan dostlara aýdýanym şi. Näme diýip hüjrelerde oglanjyk wagtynda getirip şony daňyşdyryp zyndan eden ýaly etmeseň, seň ýaşyňa gelende hiç kim mollaçylyga gelmeýär diýýär. Edimäň muny. Gaýrat et. Gaýrat et! Gaýrat et! Gadyryn bil derman aýdylyp duran gürrüň. Ak gürrüňdir aýdylyp duran gürrüň. Maňyz gürrüňdir. Jennetiň gürrüňlerindendir. Gaýym ýapyş utarsyň. Asyl maňyz gürrüňdir. Gaýmak gürrüňdir. Nur gürrüňdir. Gadyryn bil aýdylýan gürrüňdir. O palan falan bolupdyr, falan falan bolupdyr, ahyr o gije beý diýdi. O gürrüňler däldir. Ýürege gazyp-gazyp ýazmaly gürrüňlerdir.